tüyürün sol Seyli ähliň içinde senne önkürlük çüräpdir Inni içinde gözlerim günnüde sol köni köçäňde Peydasy yok sen başka elle Geceler küýsemek enni kynygdy ýalanan söýmek Ýeke dillerim gözüm görmek hasrat bilen ýaşamak Kyn unutmak taşym ýalanan oly Ýalanan elbet ýadydım ýüregim parçalanır Sapar tanasan peyda yok saklasan Git bar açık dört tarafın yalanlanma gavatın Önkülük yok ağlasan bedeni hapa garasın Meni senden gorasın Dinnen Allah saklasın Yalanla girdin yüreğe sen Şöyle öğrendirdim bersen Yüreğe düştü tiken Daşından gül içe tiken Periste de şeytansın Ölüm oğul sensizin Barda dıttın renksizin Gitti deyip Kur'an'a densin Bisik olsun